Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan bağı bir taraf yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun Hadarın kenarına zähmet ruhsatyna bolýan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ulug dödüminiň ýene-de bir möhüm desgatynyň Türkmenbaşy Garaboguz Gazagystan serhedine çenli barýan awtomobil ýolunyň ogruny Garaboguz köl aýlygynyň üstünden geçen täze awtomobil köprüsiniň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşdy. İri bilen hormatly prezidentimiz Garaboguz köl aýlygynyň üstünden geçen täze awtomobil köprüsiniň düýbüni tutuljak ýerine tarap ugrady. Bir karar döwletiň täze iýamynyň galkynçy döwrüne Türkmenistanyň gadymiyetden bäri iklimary geçelgileriniň çatyrgyna çäk taýdan amatly ýerleşýänligini, şeýle hem ägir tuly ulug üssaşyl mümkinçiliklerini nazar almak bilen ýurdumyzyň ulug düzümi dünýä ulgamyna iýdigler goşulýar. Häzirki zaman halkara ünlülerine laýyk gelýän hemde uluglaryň ähli görnüşini, şol sanyna awtomobil ulugyny öz içine alýan multimodal düzüminiň ösürilmegi hormatly prezidentimiziň iýdigderli durumça geçirýän döwlet syýasatynyň ileri turýan ugrularynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglykda soňky ýyllarda ýurdumyzda ýol gurulşygyny ösdürmek, täze halkara ulug geçelgilerini döretmek, ýük we ýolajy gatnawlarynyň meçhurlaryny iýdigderli artdyrmak boýunça giňgerimli işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda ulug dödüminiň ýene-de bir möhüm desgatynyň düýbüni tutuljak ýerine geldi. Bu ýerde arkadagy serdarymyz şatlyk şoğun bilen garşylandy. Bu ýerde ýurdumyzyň ýol ulug düzüminiň Garaboguz köl aýlygynyň üstünden geçýän köprüniň gurulşygyna işin uranıljak kuwatly teňkelerem görmek bolýar. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde awtomobil ýollarynyň we köprüleriň gurulşygynyň tassamalary bilen tanışdy. Ministrler kabinetiniň başçysynyň ornatary Pirçekow hormatly prezidentimize bu ýerde görkezilýän şekil tassamalaryň üstü bilen ýurdumyzyň halkara ähmiýetli ulug üssaşyl geçelgileriniň mümkinçilikleri barada hatabat berdi. Görünüşýärli soňky ýyllarda häzirki zaman ulug logistika ulgamyny döretmek, ýurdumyzyň iklimiň wajyp ulug üssaşyl geçelgisi kömünäki ornuny pogturandyrmak ornuny ägir tuly işler alınıp barlýar. Bu bolsa halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmegine, Türkmenistanyň çäginden geçen üssaşyl akymlaryň işleňleşmegine, şol wagtyň özünde bolsa eksport-import amallarynyň häzirki taraplaryna laýyk ýagdaýda amala aşylmagyna giň ýol açýar. Bir ýerde goýulan şekil tasamalaryndan görünýärli. Ýurdumyzda demirgazyk günorta hemde günnogor günmatar ugurlary boýunça ulug logistika düzümini ösdürmek boýunça maksatnamalaryň işleri durumça geçirilýär. Bu bolsa Türkmenistanyň iklimary we halkara ulug ulgamyna işin goşulmagyny üpçün edýär.
Garabağız köl aýlagynyň üstünden geçýän täze köprüýiniň gurulmagy ýurdumyzyň demirgazyk günorta ulug geçilgesiniň halkara derejesindäki ähmiýetini artdyrýar. Bir taslamany amala aşyrmak Türkmenistanyň uzundan gelýän hyzmatdaşy Altkom jogapkärçilik çäkli jemgyýetine ananyldy. Şekil taslamalarda täze köprüýiniň gurulşygyny ýerine ýetirmeli işleriň anyk meýilnamasy görkezilýär. Aýratynda Türkmenmaşy Garabağız Gazagystan serheti awtomobil ýolunyň uğruny gurulmagy meýilleşdirilen uğurdaş desgalar barada hasabat berildi. Olaryň gatarynda sürüjüler we ýolagçylar üçin ýetlenilen din jalş merkezleri, mihmanxana, teň hyzmat ediş merkezleri, ulug durulgalary, uluglaryň agramyna we ölçegine gözegçilik etmek üçin awtomatlaşdyrylan ulgam, açyklanjylaryň, ýol belgileriň görünüşleri bar. İçerki ýol uluglygyny kämilleşdirmek bilen birlikde ýük hemde ýolagçy gatnawlaryny işleňleşdirmek üçin amatly şertleriň düzeltilmegine ýardam berýän täze halkara ulug geçelgeleriniň kemale getirilmegi Türkmenistanyň dünýä ykdysady ulgamyna anamly gatnaşmak üçin amatly mümkinçilikler berýär. Şu maksat bilen demir ýol, howa hemde deňiz ýollary bilen bir katarda ýurdumyzda awtomobil ýollarynyň gurulşygy üstünlikli amala aşyrylýar we täze ýollary gurmak, uzul bar bolanlarynyň durkuny täzelemek meýilleşdirildi. Şeýlekem vice-premier Pürçekov ýurdumyzyň ýol ulug düzüminiň döwrüň tarapyna kybap derejede ösdürilmegine ýetigderli üns berýänligi hemde bu düzümüň işiniň ilerlemegi uğruna döwlet tarapyndan ähli zerur mümkinçilikleriň düzelýäni üçin arkadagy serdarymyza hoşallyk bildirdi we ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi uğruna sazyşly işleriň üpçün ediljekdigini anandyrdy. Hormatly prezidentime de täze köprüýiniň we demirgazyk günorta uğrunyň möhüm bölügine urjak täze awtomobil ýolunyň diňe bir Türkmenistan üçin näl, eýdim tutuş sebit üçin ähmiýetli boljakdygyny belläp, gurulşyklaryň hiliniň häzirki zaman taraplaryna alaýyk gelmelidigine ünsüçekdi. Şunda ýokary hilli we bir gurulşyk serişdeleriniň ulanmagy, oňa häzirki zamanyň ötün tejribesiniň hemde täzil usullaryň ornaşdyrmagy möhüm talap bolup durýar. Şunda meýilleşdirilen ähli işleriň gurulşyklaryň kefiýetleriniň möhletlerde tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Hemde vice-premier işleriň ähli tapgyrlarynyň gidişine iýigderli gözegçilik etmegi tapşyrdy. Eziz vatandaşlar, gadarly mehmanlar, şuň biz ýurdumyzyň ykdysadyety üçin ýene-de bir möhüm ähmiýetli desganyň, ýagny Garabağız köl aýlagynyň üstünden geçýän täze döwrewap awtomobil köprüsiniň düýbün tutmak dawrasyna gatnaşýar. Garaşsa bir tarap watanymyzyň üstbaşyr ulug mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak, iýdigderli ösdürmek babatda netijeli işler alınıp barylýar. Öňde barçy dünýä tejribesi esasynda ýükleri we ýolagçylary gatnatmagyň döwrewap ulgamy döredilýär. Edi diýarymyzda täze awtomobil ýollarynyň, köprüleriň iýdigderli gurulmagy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Bu gurda durmuşa geçirilýän taslamalar ýurdumyzyň üstbaşyr ulug kuwwatyny has doly durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýär. Beýik İpek ýolunyň ýüregi hökmünde ikrar edilen Türkmenistan häzirki wagtda onuň täzeçil esasda dikeldilmegine wajyp orna eýelýär. Ady rowayaty uğrulan bu ýoluň täze görnüşi, Sewitin ýurtlarynyň durmuş ykdysady kuwwatyny mundan beýlekde artdyrmaklyga hyzmat edýär. Parasatly pederlerimiz ýol çekmegi, köprü gurmagy, döwletlik hasaplap onu asıllı yürölge öwrüpdirler. Bugün ýol ulug düzümini amala aşyrlayan giňgerilmişler bu sogaply yürölgeleriň münasip dowam etdirilýändigini görkezýär. Häzirki zamanyň barha ösýän talaplaryny nazara almak bilen Garabağız köl aýlagynyň üstünden täze döwrewap awtomobil köprüsini gurmak maksada laýyk hasaplandy. Şu ýylyň 16 iýunynda kabul edilen karara laýyklykda Türkmenmaşy Garabağız Gazagystanyň serhedine barýan awtomobil ýolunyň uğruny umumy uzunlygy 354, ýyny 21 metr bolan 2 gatly awtomobil köprüsiniň taslamasyny taýýarlamak we gurmak gözegine tutuldy. Taslamany bu gurda köp ýyllyk tejribesi bolan
Дорожное строительство Altkom jogapkärçilik çäkli jemgyýeti amala aşyrar. Täze köprü ýurdumyzyň Gunwatar we Demirgazyk sebitleriniň, şeýle hem goňşy döwletleriň arasynda harit dolanşygynyň, ulaq we ýolagçy gatlawlarynyň möçberini hassa artdyrmaga mümkinçilik berer. Türkmenistanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Gazagstanyň, İran'ın ve Hindistan'ın yük taşıyıcılarına, deniz, demiryol ve avtomobil ulaqları arkaly, Demirgazyk ve Gunwatar Ýewropa ýurtlaryna gysga ýol boýunça çykmakda netijeli hyzmat eder. Munyň özi ýurdumyza dünýäniň ykdysady giňişligine işçen goşulmak, daşary ýurtlar bilen hyzmatdaşyk hassa berkitmek üçin amatly şertleri döredir. Şu maksat bilen diyarımızda avtomobil ýollaryny gurmak ve odal bar bolanlarynyň durkun täzelemek hem gözüne tutulýar. Gaderli mihmanlar, bu giň möçberli işleriň amala asyrylmagy, Ýewropadan Merkez Aziýadan ýyna Ýewropa senli ýükleri we ýolagçylary Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň üstü bilen öznüksiz gatlatmaga has amatly şertleri üpçün eder. Deňiz ýakasynyň hem de Garabağoz kölüniň baý tebii baýlyklaryny özleşdirmäge, bu ýerleriň geografik ýagdaýlaryny öwrenip netijeli ulanmaga ýardam berer. Şeýle de siýahatçylaryň Türkmenbaş şäherine we awada milli siýahatçylyk zowlagyna döredilen şypahana dinjas deskalarynyň hyzmatyndan peýdalanmaklaryna mümkinçilik döreder. Bu taslama halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmaga, ýurdumyzyň ulug logistiki ulgamyny ösdürmäge, oňy täsirini ýetirjekdigine puxta ynanýan. Eziz watandaşlar, hormatly mehmanlar, sizi berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwründe, täze Döwrewap köprüýiniň düýbüniň tutulmagy bilen tüýsürekden gutlaýan, sizin ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny we alyp barýan işleriňizde ulus üstünlikleri arzu edýän. Sonra Altkom jogapkärçiligi çäkli jemgyýetiň Maliýe Tenagat toparynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Aleksandr Tislenko berildi. Şoňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti Serdar Gurbanulyewич, hanymlar we jenaplar, Türkmenistanda düdümleýin desganyň gurulşygyny, Garabağoz kölüň üstünden geçýän Türkmenmaşy avtomobil ýolunyň ugry boýunça Gazagstanyň serhidine çelli barýan iki zowlukly avtomobil köprüsiniň gurulşygyny bazalga bermek münasibetli dawara bilen sizi tüýsürekden gutlaýar. Bir deň hukukly hemde özara behwitli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açyk Türkmenistanyň ýol başlaryna, Altkom kampaniýasyna bildirilen anam hemde gollaw berýänligi üçin tüýsürekden hoşallygymy beýan edýär. Dostlukly ýurdun geljekki ykdysady ösüşine öz goşandygymy goşmak, hemde ulugymynyň häzirki zaman düzümini döretmäge ýardam bermek bizim üçin uly hormatdyr. Biz bilelikdäki işlere ýokary baha berýär, hemde garaşy bitarap Türkmenistanyň behwidine umum döwlet ähmiýetli giň gerimli düzümleýin taslamалary durmuşa geçirmek mümkinçiligine boýsanýar. Mundan 13 ýyl odal has takygy 2009-njy ýylda ägert uly ykdysady we insanperwer kuwaty eýe bolan hemde tebitde parahatçylyk, bagtyarlyk, durnuklyk we awdançylyk dayanjy diýilip ikrar edilen ajaýyp ýurt bilen netijeli hyzmatdaşlygymy başlandy. Şu ýyllaryň içinde biziň kampaniýamyz Türkmenawat Farab avtomobil köprüsiniň, Türkmenawat Farab demiryol köprüsiniň, Atamrat Kerkiçi avtomobil köprüsiniň, Deýişlikde Atamrat Mannazar ugry boýunça iki demiryol köprüsiniň, şeýle hem Daşow şäheriniň howa mendiliniň uçuş gonyş zowlagynyň gurulşyklarynyň taslamasyny durmuşa geçirdi.
Garaşsa Türkmenistany ötürmek uğruna tiziň tutanýarly zähmetiňiz netijesinde şeýle gysga wagtyň içinde ýurduňyz täze logistika uğurlaryny kemale getirmekde ulag üstaşyr merkezine urly. Häzirki wagtda Türkmenistan beýik pök ýolly, asyrlaryň jümmüşine udayan ýollary işeň we üstünlikli gaýtadan dikeltmek dowam edýär. Tevhidde düdümlerin özara bağlanışlıklığı baradaky hemde häzirki zaman avtomobil, demir ýol, deňiz we howa uğurlary görünüşindäki serhüdütli ulag geçelgileriniň gurulşy boýunça başlangyçlaryny öňe sürýär. Munyň özi Aziya we Ýewropa ýurtlarynyň arasynda hyzmatdaşlyk hil taýdan täze derejä çykarmaga mümkinçilik berýär. Kompaniýanyň adyny hemde hut öz adyndan çoňur hormatlanýan Prezident size tüýsürekden hormatym beýan edýär. Hemde Altkom kompaniýasynyň Türkmenistanyň we türkmen halkynyň bähwidine amala aşyrylýan giňerin işlere gönlünden gatnaşmaga, hemde beýik pök ýolyny gaýtadan dikeltmek işleriniň aýrylmaz bölegine öwrülmäge döredilen mümkinçiligi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirýär. Soňra bir ýerde nowatdaky möhüm düzümlen desganyň aýratynlyklary bilen tanıştyrýan video film görkezildi. Hormatly prezidentimizin karary hemde avtomobil ýollarynyň gurulşyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň buýrmasy esatyna Türkmenbaşy Garabogoz Gadagstan Terkede aralygynaky avtomobil ýolunyň 122-nji kilometrine ýerleşýän Garabogoz köl aýlygynyň üstünden geçjek avtomobil köprüsiniň gurulşyna dabaraly badalga berilýär. Köprüň gurulşyk we gurnama işleri Altkom Maliýe Senagy topar tarapyndan amala aşyrlar. Köprüň sütunlary goýma demir beton plitalar bilen rastverkaly buraglan kurular. Sütun aralyklarynyň gurulşyny çydamlylygy has ýokary bolan metal we demir beton ulanlar. Sütun aralyklarynyň ýygy dokunma bilen köprüň berkligi hasam artýar. Köprüň ýanyşgerlerini abadanlaşdyrmak işleri bilen bir katarda döwrewat ışıklanýar ulgamynyň gurnalmagy hem ýerine ýetirji kompaniýa tarapyndan amala aşyrlar. Köprüň ýyly 21 metre barabar bolup, 4 zolukly ýol, ýagny her tarapy 2 zolukly ýol bilen ulaglara hyzmat eder. Köprü suwuň derejesinden 7 metr ýokarda ýerleşýär. Jemi 354 metr uzunlukda boljak bu köprü dünýäň ulag logistika standartlaryna doly gabat gelýär. Köprüň uzak ýyllaryň dowamynda hyzmat etmek üçin guruljak ýerine geodeziya, geologiya we hidrogeologiki inženerçilik işleri doly ýerine ýetirilýär. Bu taslama 2024-nji ýylyň iýun aýyna doly açylyp ulanma berilýär. Köprü sebidin Alaytada Türkmenistan, Gadagstan uğru boýunça ulag gatnawyna wajib desga bolar. Ol Türkmenistanyň günwataryna döredilýän logistika ulgamynyň bir bölegi bolup, oň üstünden geçýän avtomobil ýoly Aşgabat Türkmenbaşy ýokary tiýirlikli ýolunyň dowamydyr. Türkmenistan bilen Gadagstany birleşdirjek bu wajib desga ulag akymny we iki ýurduň arasyndaky harit dolanşygynyň meçberini artdyrmaga uly mümkinçilik berer. Aziýanyň iň iri ulag logistika merkezi hatap edilýän Türkmenbaşy deňiz portuna birikýän ýoluň urny bu köprüň gurnalmagy Merkez Aziýa ýurtlary we Ýewropa arasynda harit dolanşygynyň ýokarlanmagyna hem uly goşant goşar. Ýurdumyzyň ulag kommunikasiýa ulgamynyň ähli puwdaklarynyň kämilleşmegine hemde ýurdumyzyň dünýä logistika dynjyrynyň esasy halkaty bolmagyna goşýan goşantlar üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine tüýsürekden sağ olsun aýdýas. Salam arkadaşlar, kadınlar bahtlı olsun, sınırlar şanlı olsun, arkada zamanda yollar şahlatlı olsun, sayanızda bahtiyar, bahtlı Türkmen illeri, dizmile rovaç eder, kadimi pök yolları, beyik işler devamat, kul vatanı toğaptır, yol çekmek, köprü kurmak, ata baba toğaptır, başlap devletli işi, bellap onun serisin, arkada serdarımız, haşicer ya da aynı yadıgelken kısın. Arkadagy serdarymyz bagtyar nesilleriň haýyşlary boýunça bugünkü şanly wakam nasip etdi. Geljekki nesilleriň ýetlenlen ýadygarlyk ýazgy ýazdy.
Yazığı suplu olur. Bu yerde seyirciler acayip köprü olur. Arka dağlı zamanda toydur herun herayim. Bugün taze köprünün devin tutup bereyim. Arka dağlı serdarımız. Atırlı däbe göre davara gatnaşýan ýyl-ýylagly ýaşullaram hormatly prezidentimizin görülesine erdiler. Şeýillikde Döwrewap awtomobil köprüsiniň gurulmagy, ýurdumyzyň Günmatar we Demirgazyk sebitleriniň şeýlegem goňşy döwletleriň arasyny diňe bir ulag we ýolçy gatnawlarynyň artdyrylmagyna däl, söwda durançygynyň möçürleriniň ýoklanmagyna, üstaşyr ýük gatnawlarynyň ýoly goýulmagyna da ýardam berer. Soňra arkadagy serdarymyz Bagtyar nesillere özüniň ajaýyp sowgatlaryny goşuryp, olaryň haýyşlary boýunça ýadygarlyk surata düşdi. Hormatly prezidentimiz hemmeleri bugünkü şanly waka bilen tüý sürekden ýene-de bir ýola gutlap, birden ugrady. Balkın vilayetinin yaşayıcısı, Türkmenistan'ın hormatly il ýaşulysy Ýanymurad Atamuratov. Berkarar döwletimizin täze eýýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ähli pugudoklaryna ägir durly ähmetçilikleri gazanylyp, gowşamaýan bady bilen täze sepkitlere tarap ynamly öňe barýar. Halkyň arkadagy zamany syldyňam her bir güni bu ähmetçiliklerine ajaýyp özgertmeleri, toýdur dawarlary beslenýär. Ine bugün hem olsa şeýle ajaýyp toýdur dawarlaryň biri, ýani Balkın vilayetimizde Garagol köl aýlagyna üstünden geçýän köprüni düýbü tutmakluk dawarasy bolup geçdi. Bu dawara hut arkadagy serdarymyzyň özüniň gatnaşmagy
Bunu hasken bizi bir şartlandırdı, beğendirdi. Nesip bolsa bir köprü kurulandan sonra Kazakistan'ın Orsiyetten gelen Suuda yolu şu köprünün üstünden geçer. Nesip bolsa yurdumuzun iqtisadiyetinin bundan hem has parçalar besmegine öz münasip boşandığını koşar. Bu zatların özü döwlet adam üçündür diyen baş talimatımızın hakikatten durmuşa geçerliğine bir aydın suutnaması bolup durýar. Arkadaşlar serdärimiz hormatly kahraman arkadaşlarımızın iyidini devam ettirip halkımızı haskem röşen geleceğe alıp barýar. Arkadaşlar serdärimiziň il yurt bekmetli döwlet ekmetli işleri hem işleri başlıkları beslensin. Men Veli Babayev avtomobil yollarının kuruluşunu dolandırmak bardak devlet agentliginin Balkan yoluş müdürlüğünün teknik önümçilik bölümünün başlığı. Şun hormatly arkadaşlar serdarymyzyň gatnaşdygynda Garagoz köl aýlarynyň üstünden geçýän köprüniň diýünün tutuş dabarasy bolup geçdi. Bu köprü 2022-2024-nji ýyllar aralygynda gurulmak meýilleşdirilýär. Şu pursatdan feýdalanyp arkadaşlar serdarymyza bizi ýaşlar, bizi ýol gurulşyklar üçin, edýän tagalar üçin köp sağ olsun aýdýar. Arkadaşlar serdarymyň zanyda ömrüde bolsun. Gahraman arkadaşymyzyň ösüşiň täze belendiklerine tarap atly kitanyň türkmen, ingliz we rus dillerine çap edilen 14-nji tomynyň tanıştyrış dawaralary ýokary işçilik ýagdaýda dowam edýär. Ýurdumyzyň ahali Balkan, Daşow, Lewap we Mar welaýatlaryna geçirilen dawaralar oňa gatnaşylarda ýatdan çykmajak duýgular döretdi. Yurdumyzyň ahal Balkan, Daşow, Lewap, Mar welaýatlaryna Gahraman arkadaşymyzyň ösüşiň täze belendiklerine tarap atly ensiklopedik kitabynyň 14-nji jildiniň tanıştyrlyş dawarasy geçirildi. Ösüşiň täze belendiklerine tarap atly kitabyň täze jildinde hormatly arkadaşymyzyň 2020-nji ýyllaky maksatnamalaryň çykyşlaryny, sözden sözlerini, alma makalalaryny, interwýularyny, gutluglaryny hemem ýüzlenmelerini özüne jemleýär. Ol ýurdumyza amala aşylan döwlet siýasatyny, milli ýörelgelere we halkara hyzmatdaşlyga aýdyň düşünmekde bahasyz gymmatlykdyr. Dawarada çykyş edenler Gahraman arkadaşymyzyň paýhas eleginden syzylyp elimize gowşan bu kitabyň many mazmunyny öz çykyşlaryny beýan etdiler. Döwlet adam çüýnür diýen şygardan ogralanyp amala aşylan siýasatyň ösüş maksatlarynyň many mazmunyny açyk görkezýän neşriň sahypalaryny ýurdumyzyň durmuşyny bolup geçen milli we halkara derejeli esasy wakalary giňişleýin şöklenendirýän dogrusynaky gurrunlar maslahatda edilen çykyşlaryň içinden şarga çolup geçdi. Mehriban arkadaşymyz bu eserini betaraplyk, parahatçylygy, dostlugy, insan-perwerligi, hyzmatdaşlygy we ösüşi dawaranýan taglimatdyr diýip, guwanç bilen belläk geçmegi, bizi ediz watan bilen hasa asnaşdyrýar diýip çykyş edenler nyktadylar. Pähim paýhasa hemem boýsunja ýugurulan bu sözler betaraplyk ýörelgelerinden ogralýan ýurdumyzyň halkara awraýynyň barha belende ötürilýändiginden habar berýär. Bu ajaýyp eseri okanda hormatly arkadaşymyzyň dialog parahatçylygyň kepili atly felsefesiniň düýp mazmunyny düşünýän we onuň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe dünýäde parahatçylygy berkitmek ugruna amala aşyrýan beýik işleriniň dowamydygyna aýdyn göz ýetirýärsiň diýip dawarada çykyş edenler ýürek boýsunçlaryny beýan etdiler. Tarih beýik şahsiýetlerini bitiren şöhratly işleri bilen ýazylýar. Ýurdumyzyň garaşdyrdyk ýyllaryna taryhyna ser salamyzda mehriban arkadaşymyzyň, halkymyzyň, döwletimiziň behwidi, edil şoň ýalym, dünýä halklaryň, döwletliň behwitleri üçin durmuşa geçirýän beýik işlerini, umumy adamzat jemgyýetçiligi tarapyndan gyzgyn gollawa eýe bolan döwletli başlanýarlaryny Yüreklerimi de joşa gelýär diýip dawarada çykyş edenler öz boýsunçlaryny beýan etdiler. Dawaraly masada gatnaşanlar şeýle ajaýyp kitaby, mehriban halkymyza serpaý eden üçin Gahraman arkadaşymyza pek yüreklerinden çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Masaatda ýurdumyzy gülledi ösürip, halkymyzy esretde durmuşda ýaşaýan arkadaşly serdarymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne arkadaşly serdarymyzyň ýurdumyzyň owa hojalyk ulgamyny durmuşa geçirýän özgertmeleri, zähmet çekmekde we eni toprakdan bol hasyl almakda döredip berýän şertleri bagda ýakanlarymyzy netijeli zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Şuňlar diýarymyzyň ekrançylyk meýdanlaryna şolsany gowçuly meýdanlarda bol hasyly kemale getirmek ugruny işler gyzgylaňly depine alyp barýar. Lewap welaýatynyň pataçy bagda ýakanlarym gowçulary ýydak işlerin agrotehnikanyň talaplaryna aýaklykda ýol goýmak bilen halkyň arkadaşly zamanasy ýylynda bol hasyl ýetişdirmek ugruny tutan ýerli zähmet çekýärler.
Halkın arkadağı zamanası yılını ulu zähmet üstünlüklerini beslemekde. Armaniyada ma zähmet çeken Lewap vilayetinin paýtaçy kärençileri häzirki wagtda gowuçuly meýdanlara edilýän her günkü ide işlerini gowşamaýan depkinlerde gurumçylykly ýoly goýýarlar. Şu ýyl vilayetiň paýtaçy kärençileri ýeri eýeleri 130 000 hektara gowuçanyň ýokary hasyl berýän kesellere durnukly görüşlerini ekip bol hasyl almak ugruny ihlasly zähmet çekýärler. Çekilen ihlasly zähmetiň eksilmez berekede beslenýänine yıllar boyu öz tecrübelerine göz yetirip gelýän Lewaply Baba daýhanlar gowuçular ide işlerini öz wagtyna ýol goýmak bilen doly agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda alyp barýarlar. Şoň köwünde vilayetiň ekin meýdanlaryna boý ýeten gowuçularyň her bir düýbüni ýeterlik mukdarda gowdalyň kemale gelmegi hemem gowdalyň açylyp elkinji hasyl boşlukçylarynyň akyhanalyň peýda bolup ugramagy daýhan ihlaslyny hasym goşulandyrýar. Zähmetten bereket tapýan Lewaply paýtaçy Baba daýhanlar gazanylýan netijelerden ruhlanmak bilen zähmet depkinlerini birjekde gowşatman, ýaýlyp ýatan aňyrtyna bärsine göz ýetmeýän gowuçul meýdanlary hasym uly alada bilen gurşap alýarlar. Şoň köwünde vilayetiň gowuçul meýdanlaryna hatar ara bejerigi işlerini geçirmek, goşmaça imitlendirmek ýaly işler utguşykly alınıp berilýär. Agdalan agrotehnika çäreleň dowla talaby laýyk ýoly goýulmagyny gazanmak we ilmiň gazananlaryny ekrançylyga ornaşdyryp, gowuçanyň hasylygyny ýokarlandyrmak o hojalyk hünärmenleriň esasy üns merkezinde durýar. Gowuçulary ilmi esasy ide etmekde we bereketli hasyly ösürip ýetirmekde ýokary iş öňürjükli kuwatly tehnikalar daýhanyň esasy daýanjy bolup durýar. Gowuçularyň köpçüliklerini hasyla durýan häzirki döwründe en kämil öňdewarjy tehnikalardan we owa hojalyk gurallardan netijeli peýdalanylýar. Gowuçular ide etmekde esasan 8 hatarly ýokary öňürjükli täze innowasion tehnologiýaly terka gurallarynyň ulanylmagy işlen hasym ilerlemegine ýardam berýär. Döwrewap tehnikalaryň ýardamy bilen her günde müňlerçe hektarda ýokary hilli hatar ara bejerigi işleri geçirilýär. Bu işleri geçirmekde Lewap vilayet owa hojalyk önümçilik birleşen vilayetlerdeqi tehnika hyzmat ediş karhanalarynyň eşgärleriniň tutun ýerli zähmetlerini bellemek möhümdir. Umuman vilayetde ekin meýdanlarynyň tejribeli kärençilere, mülkdarlara berkidilmegi we ide işlerine usat mehanizatorlaryň çekilmegi toplumyň agrotehnika çäreleň ýokary hil derejesinde alyp barylmagyna ýardam edýär. Häzirki wagtda boýu ýeten gowuçul meýdanlarda beýleki ide işleri bilen birlikde ösüş suwlaryny tutmak işim utguşykly ýoly goýulýar. Suwuruş işlerini geçirmekde suw tygyşytlaýyş we ygtybarly usullar giňden peýdalanylýar. Milli baýlygymyz bolan agalytynyň bereketli hasylyny kemale getirmek ugruny ýadawsa zähmet çekýän paýta ýygyň möwsümine ykjam taýýarlykly barýan Lewaply Baba daýhanlary eni toprakdan bol hasyl almakda ähli şertler we mümkinçilikler döredip berýän arka dagly serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şoň 8 awgustda saat 20-den 9 awgustda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa muglumatynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan vilayetine ötkäp durýan bulutly hawa bolup ýağış şäher ýerlerimi çakmagy mümkin. Demir kunatlardan TS 9-14 metr ýetýän şemal öser. Hawa gijetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine ötkäp durýan bulutly hawa bolup demir kunatlardan TS 7-12 metr ýetýän şemal öser. Hawa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mara vilayetine atken bulutly hawa bolup, demir kunatlardan TS 6-11 metr ýetýän şemal öser. Hawa gijetine 20-25 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Lewap vilayetine atken bulutly hawa bolup, demir kunatlardan TS 7-12 metr ýetýän şemal öser. Hawa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşo vilayetine ötkäp durýan bulutly hawa bolup, demir kunatlardan TS 6-11 metr ýetýän şemal öser. Hawa gijetine 21-26 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar.
Poytahtymyz Aşgabatda ýetkäpdirýän bulutly hawa bolup, demiralyk metrden telesekundy 7-10 metr etýän şemal öser hawa gijatyna 23-25 gradus mayl, gündüzleri 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 9-na magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar Thomas Pass'ın howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazara alyp, Pass'laryň aýratylyklarına laýyklykda giyinmegi, günüň ýeti şöhletinden goranmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerine berja etmegi maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip Pass'laryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ekli wagtlarda ösüşler ewetlenýär. Ekli ösüşlüň özünini bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.